20 oktyabrda Swetsiyanyň paýtagty Stockholmda ir saat 10-dan 12 çylna aralykda türkmen aktivistleriniň gatnaşmagynda Türkmenistanyň 20 oktyabrda eglan edilen Garaşsyzlyk güni we türkmen döwletiniň 95 ýyllygy münasibetli miting geçirildi. Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni Aşgabatda 2017-nji ýylyň sentýabrynda geçirilen 5-nji Aziýa oýunlaryndan soň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň karary esasynda taryhy fakty ýoýmak bilen bir ay öňe süýşürildi. Türkmen parlamentiniň ozalky deputaty Halmurat Süýünow mitingden soň Azatlyk bilen eden telefon söhbetdeşliginde bu çara çağılar bilen jemi 14 töwerge adamyň gatnaşandygyny, özleriniň 20 oktyabr Türkmenistanyň Garaşsyzlyk güni, Türkmenistanda diktatura ýok edilmeli diýen şygarlary gyýgyryp Türkmenistandaky diktaturany berk ýazgarandyklaryny gurrun berdi. Kärdeşim Ýowşan anyň gurbanyň geçiren söhbetdeşligini diňläliň. Halmraz sosial mediada sizin Stockholmda mitingi geçireniňiz hakynda maglumatlar peýda boldy. Şu mitingi barada gurrun berseňiz. Oňa näçe adam gatnaşdy, näme hil şygarlar boldy mitingde? Miting doğrudan Şweýçanyň paýtagty Stockholm şäherine geçdi. O bu miting hökümet tarapyndan ozal ursat alınıp edilen miting. Mitingiň maksady Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 28 ýyllygyna bagşlanan. Türkmenistanyň garaşsyzlygy 27 oktýabrda kabul edildi 91-nji ýylda. Ýagny şuň kununa 27 oktýabrda geçirilmegi şu Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni bilen bagly, şeýlemi? Elbetde, hawa. Hökümet o garaşsyzlyk gününi 27 oktýabrdan 27 sentýabra geçirdi. O näme sebäpden onu geçirýär? Bizde 27 sentýabrda hiç bir bolan waka ýok. Esadanam taryhy waka 91-nji ýyl. Edem miting mahalynda nähil şygarlary öňe sürdiňiz? Miting mahalynda öňe sürülen şygarlar esasanam şol 27 oktýabr o garaşsyzlyk güni, o ýene-de Türkmenistanyň diktatura ýok diýmeli. Ondan Gurbanuly Berdimuhammedow gümmol diýen şygarlar aslynda çykyş etdi. Şu taýda biz diktaturany ýazgardyk. Näçe adam gatnaşdy Halmurat mitingde? Jemi aýtsak şol çağalar bilen bir 14 adam boldy. O wetap gelip bilmedik köp boldy. Birinciden sagat üýtgedi, şoňa ters düşüpdir bir topar adam. Ikinciden beter şuň ýagly sowuk hawa boldy Stockholmda. Duruşy darýaly, onu da biz gelen adamla gaýrat edip durmaly wagtymyzy durduk. Şol Birleşen Milletler Guramasynyň ofisynyň eteginde. Mary welaýatynyň döwlet dukanlarynda ahal ýagyndan soňra yerli unyň we towuk ýumurtasynyň satywy hem gaýtadan çäklendirildi. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň habarçysy munyň Aşgabatdan gelendigi aýdylýan barlygçylaryň ýygyna gidendigi baradaky gurrunlar bilen baglanyşyklydygyny aýtdy. Häzir Mar şäherindäki döwlet dukanlarynyň tas ählisine diýen ýaly un ýok. Un gelýän ýagdaýynda da nowat gaty uly döwlet dukanlarynda un aýda bir gezek paýok görnüşinde satylýar. Ýöne adamlar şonu hem alyp bilenok. Edil şonu ýaly ýumurtanyň satywy hem çäklendirildi. Her adam başyna diňe 10 san ýumurta satylýar. Olam gün örtany çenli satylyp gutorýar. Mundan öň barlygçylar barka un, ahal ýagy we ýumurta çäksiz möçörde satylýardy diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 25 oktýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä döwlet dukanlarynda 1 kilogram yerli un 1 manatdan, 1 sany ýumurta 1 manatdan satylýar. Hususy ýetçilikdäki sowda nokatlarynda we bazarlarda daşary ýurtlardan getirilen 1 kilogram un 10-12 manatdan, öý ýumurtasynyň 1 sanyny 1 manat 20 teňeden bahalanýar. Towuk budy Mary welaýatyndaky döwlet dukanlarynda tapdyrmaýar, emma hususy sowda nokatlarynda we bazarlarda onuň 1 kilogramy 16 manatdan satylýar diýip habarçy belledi. Marynyň häkimetleri ýa-da dukan satyjylary tarapyndan bu çäklendirmäniň sebäpleri barada düşündürüş berilmeýär. 24 oktýabrda Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçysy Aşgabatdan welaýata barandygy aýdylýan barlygçylaryň paýtagty dolanan dobaradaky gurrunlaryň fonunda Mar şäheriniň döwlet dukanlarynda ahal ýagynyň satywynyň gaýtadan çäklendirilendigi habar berdi. Döwlet dukanlarynda hojalyklaryň her birine 1 litr ahal ýagyndan köp satmaýarlar. Dukan satyjylary ýaşaýjylardan pasportyny ýa-da şol ýeriň öý dolandyryş müdirliginden alynan ýaşaýan ýeriň hakyndaky resmi namany görkezmegi soraýarlar diýip habarçy gurrun berdi. 23 oktýabrda Azatlyk radiosynyň Mardaky habarçylary welaýatyň döwlet dukanlarynda soňky aýlarda gyt az
ağzı karitlaryna öwrilen unyň, ýumurtanyň we ahal ýagynyň çäksiz möçürde hemde nowasyz satylyp başlanandygyny habar berdiler. Şonda habarçylar büdjet işärleriniň ençemesine salgylanyp, gyt ağzı karitlarynyň satylyp başlanmagynyň ýurdun täze içeri işler ministri Mehmethan Çakyýewiň vilayata barandygy we onuň edara kärhanalarynda barlyklary geçirýändir baradaky gurrunlar bilen baglanşyklydygyny aýtdylar. Ýöne döwlet mediasynda bu gurrunlar tasdiklaýan ýa-da inkar edýän maglumatlar häzirlikçe ýok. Saglyk howpsuzlygy boýunça täze global hasabata görä Türkmenistanyň epidemiýalara garşy taýýarlygy pes. Saglyk howpsuzlygy boýunça dünýädäki ilkinji giňişleýin global hasabata görä Türkmenistanyň ýokunç keselleri we giň ýaýran epidemiýalara garşy göreş mümkinçilikleri çäkli bolmagyny galýar. Bu barada ýadro wehimleri proýekti bilen saglyk howpsuzlygy boýunça Johns Hopkins merkeziniň The Economist maglumat bölüminiň geçiren barlyklary esasyna taýýarlan global saglyk howpsuzlygy hasabatyny aýdylýar. 195 ýurdun saglyk howpsuzlygyny değişli mümkinçiliklerine syn berýän hasabatda Türkmenistan bu ugurda 135-nji oruna yerleşdirildi. Hasabatda her ýurdun saglyk howpsuzlygyny değişli mümkinçilikleri öňüni alyş, anyklaýyş, çäre görmek ýaly ugurlary öz üçin alýan umumy 6 toporda seljerilýär. Hasabata görä Türkmenistanyň ýokunç keselleriň öňüni alyş mümkinçilikleri 195 ýurdun arasyna 99-njy oruna yerleşdirilýär. Bellemeli ýeri Türkmenistan keselleriň öňüni almagy değişli immunizasiýa çäreleri boýunça 1-nji oruna yerleşdirilipdir. Döwlet medeniýetiniň maglumatlaryna görä häzirki wagtda Türkmenistan 2003-2020 ýyla çenli döwür üçin immuno öňüni alyş milli maksatnamasy hereket edýär. Halkara hasabatyň keselleri anyklaýyşa bagyşlanan bölüminiň aýdylmagyna görä Türkmenistanyň anyklaýyşa değişli infrastrukturasyna has takygy barlygy hana ulgamlaryna ýokary baha berilýär. Dünya ýurtlarynyň ählisiniň anyklaýyşa değişli barlygy hana mümkinçiliklerine 100-den 54,4 bal berilýän bolsa, bu ugurda Türkmenistana 100-den 75-lik baha berilýär. Ýöne olarda geçirilýän barlyklar boýunça Türkmenistana 0 baha berilýär. Ýagny sanlardan çykarylýan netijelere laýyklykda Türkmenistana döwlet medeniýetiniň dili bilen aýdylanyna dünýä ölüňlerine laýyk gelýän anyklaýyş merkezleri bar. Ýöne olarda kesel anyklamakda we keselleriň ýaýramagyna gözegçilik etmekde hasabata görä bitirilýän iş ýok. Galbertede soňky çap edilen global saglyk howpsuzlygy hasabatyny Türkmenistanyň öý haýwanlaryna değişli sanjymlary boýunça giňişleýin maglumatyň el ýetersizligi aýdylýar. Dowurlaryň arasyna döreýän agysul keseliniň sanjymlary boýunça resmi sanlar haýwan saglygynyň bütün dünýä uramasynyň bazalary arkaly jemgyýetçilige el ýeterlim diýen soragyň jogaby boýunça Türkmenistana birlik baha berilipdir. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary soňky wagtlarda Türkmenistanyň dürli regionlaryna iri şahly mallaryň arasyna döreýän epidemiýalar we olara değişli vaksina ýetmezçiligi barada habar berip gelýärler.